Moskvada hökümeti degişli bolmadyk memorial guramasy jemgyýetçiligi ýüzlenip 1937-38-nji ýyllar aralygynda Iosif Staliniň rejimi tarapyndan öldürilen müňlerçe adamyň atlaryny okumaga çağırdy. Bu siýasy repressiýalary tezewar edilenleriň ýatlama gününiň öňü siresi gurnulan bir çäre boldy. Owganystanyň gündogurundaky Jalalabad şäherinde BMG-niň Owganystan boýunça himayet berici missiýasynyň howandarlygynda 2 tany bäsdeş taýpanyň duşuşy geçirildi. Munyň üstü bilen iki tarapy ýaraşdyrmak maksat edinilýär. Yer we suw dawalary sebäpli 16 ýyl bäri dowam edip gelen konfliktde köp sanly adam öldürildi. Pakistanyň Demirazak Dera Ismail Khan şäherinde yerli işgörler elektrik togunyň ýygy-ýygydan kesilmegine garşy protest geçirdiler. Demonstrantlar käy halatlarda togun 18 saatlap hem bolmaýandygyny aýdarlar. Pakistanyň köp günjekleri energiýa krizisini başdan geçirýär. Gürjistanda ýurdun Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň başlygy Giga Bekeriýa täze saýlanan prezident Georgiy Margvelashvili wezipe ygtyýarlyklaryna geçmedinden ozal işinden çekilýändigini ma'lum etdi. Bekeriýa wezipe möhleti tamamlanyp barýan Mikhail Saakashviliniň Birleşen Milli Hereket Partiýasynyň çäginde siýasat bilen meşgullanmagyny dowam etdirjekdigini aýtdy. Siz Azatlyk radiosynyň suwunky täzelikleri bilen tanış bolduňyz.